Aşgabatda Türkmenistan, Täjikistan, Özbekistan görnüşinde birinci 3 taraply samit geçýär. 4 awgustdaky bu çäraga gatnaşmak üçin Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew we Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon Türkmen paýtagtyna geldi. Samitde resmi habarda anyklaşdyrmadan aýdylmagyna görä, tebit hyzmatdaşlygyny üstürmegiň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmak meýilleşdirilýär. Ýöne synçylar Awganistan bilen serhetleşýän Merkezi Aziýanyň bu üç döwletiniň liderleriniň esasan günorta goňşusundan awanýan hökümlere garajakdyklaryny belliýärler. Samitin gün tertibinde ilkinji nowatda Taliban dolandyrjylarynyň Am Derýanyň suwunyň hasabyna çeken kanalynyň maslahat ediljekdigi çaklanylýar. Taliban ýol başçylygyndaky Awgan hökümeti 2020-nji ýylyň martynda uzynlygy 285 kilometre barabar boljak Kostepe kanalynyň gurulşygyna girişdi. Bahasy 680 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan mega taslamanyň birinji tapgarynyň kanalyň takminan ýarpy gowragynyň tamamlanandygy aýdylýar. Am derýadan gözbaş aljak kanal doly ýyşy girizilse, derýanyň Türkmenistana we Özbekistana akýan suwunyň 26 götürme çeline azalmagyna garaşylýar. Munyň sebitdäki onsuz hem itileşen su üçünçülük meselesine oňoýsuz täsir ýetirjekdigi, köp ýylatly punktlaryň suwsuz galyp biljekdigi duýdurulýar. Merkezi Aziýa boýunça bilermen, sebitin su meselesini içkinden ýazarlaýan Bruce Panier, Awganistan bilen suwlary peýdalanmak boýunça häzirki güneçelini ylalasyň ýokdugyny belläp, bu meseleni halkara hukuk kadylaryna salgylanyp çözmegiň kyn boljakdygyny aýtdy. There is not a water agreement with Afghanistan, even after all this time. Halkara hukuklaryna laýyklykda serhetleş derýa suwlary ulanylanda ýurtlar halkara hukuk normalaryna eýermeli we goňşularyň bähwitlerini nazara almak bilen ylalasyk baglaşmaly. Emma Awganistan henize çelini sebit ýa-da halkara şertnamalarynyň hiç birine goşulman öz-özünden Kostepe kanalyny gazyp başlady. Bilermen bu meselelerin yakynda ve juda uly depkin bilen özgörendigini belläp, Aşgabatdaky samitiň dowamında bu ýagdaýlar boýunça anyk planlara garaljakdygyny aýtdy. Birinciden, Merkezi Aziýa liderleri çekinlen kanalyň gurulşyndaky kemçiliklerin netijesinde suwun hanasyndan çykyp, meselelerin hasym çylşyrylmasynyň öňüne almak boýunça Talibana öz garaşlaryny beýan edip bilerler. We've heard reports about this canal that they're building, that it's very poorly constructed, that a lot of the water that they're going to take out of the Amu Darya is just going to either seep into the desert or evaporate. İkinciden, Merkezi Aziýa döwletleri öňünden gaçyp Amu Derýanyň Kostepe kanalyna akyp başlamagyndan öňürtdi. Onuň suwunyň has köp Merkezi Aziýa akmagyny gazanmak boýunça inženerçilik mümkinçiliklerini seljerip bilerler. By simply taking water from the Amu Darya before it reaches the Kostepe Canal. Bellesek Talibanyň gurýan kanalynyň ýetirip biljek mümkin netijeleri barada Özbekistanda eýýäm isli wagtdan bäri açyk gurrun edilýän bolsa, Türkmen häkimetleri ýurda uly täsir ýetirmegi mümkin bu meseleni gozgamaýarlar. Hünärmenler we synçylar Merkezi Aziýa sebitiniň su problemasyny öňden bäri alada beýan edip gelýärler. Kimler Merkezi Aziýanyň su problemasyny geljekde sebiti awanýan iň uly howplaryň hatarynda agzaýar. Kimler bolsa sebitin su ýetmezçiligi bilen bagly problemasynyň töweregindäki dowly su uruşlary atlandyrýar. Şol bir wagtda Panier samitiň dowamında Awganistandaky howpsuzlyk ýagdaýlary, bu ýurtdan awanýan mümkin howplar, şol sanda İslam döwleti ekstremistik toporunyň isleňleşmegi, nese önümçiliginiň artmagy ýaly ýagdaýlar barada hem gurrun ediljekdigini çaklaýar. Resmi media samite gelen Özbek we Täjik prezidentleriniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hem gepleşik geçirendiklerini ýazýar. Şu ýylyň iýun we iýul aýlarynyň dowamında Balkan welaýatynyň harby edaralarynyň 200-de goloý işgäri öz ardasy bilen işden çykdy. Moň ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda döwlet tarapyndan harbylara berilýän aýlyk haklarynyň güzöran eklemegi ýetmezligi sebäp boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň welaýatyň harby puwdugyndaky ynamdar çeşmeleri we öňkü harbylar 4-nji awgustda sebitden maglumat berdiler. Öz işlerini taşlan harbylar Balkan
Türkmenistanyň Goraw polkunda, Türkmenmaşynyň deňiz goşunlarynda we deňiz institutunda, Gyzyl Arbat diviziýasynda işleýärdiler. Olaryň aglabasy harby ofitserler we şertnamalaryň esasda gulluk edýän harby deňiz starşynalary diýip Çeşmämiz aýtdy. Agdalan harby edaralardan işden aýrylan ençemi öňkü harbynyň aýtmagyna görä, olaryň işlerini taşlamagyna aýlyklaryň ujypsyz we iş şertleriniň agyr bolmagy şeýlede harbylaryň jaý meselesiniň çözülmezligi sebäp bolupdyr. Deňiz goşunlarynyň ofitseriniň we şertnamalaryň esasda gulluk edýänleriň aýlyklary 2800 manat, komandirleriň zähmet haky 5000 manat töwereginde bolup, bu pul adyga zordan ýetýär. Jaý ýa maşyn satyn alyp ogul gyzyňy okudup bolmaýar. Döwletiň harbylary jaý bilen üpçün etmek meselesi boş wada bolmanda galýar diýip Balkanly öňkü ofitser aýtdy. Ýatlasak Türkmen prezidenti harby gullukçylaryň ýaşaýyş durmuşy üçin münasip şertleriň döredilmelidigini, şol sanda olar üçin jaý gurmak planlaryny ençeme gezek mälim edipdi. Ýurdun beýleki welaýatlerinden Balkana gelip şertnamalaryň esasda gulluk eden Türkmenistanlar bolsa, alan aýlyklarynyň jaý kireyine hem ýetmändigini aýdýarlar. Balkanda iň arzan kireyni kwartira 4-5 müň manat aralygynda durýar. Köp harby aýalyny we çağlaryny Dowduk welaýatyndaky enatalarynyň öýünde goýup, özleri harby mihmanhanalarda umumy kazarma sirtinde ýasap işleýärler. Men üst çağamdan we aýalymdan aýra düşüp 10 ýyldan gowrak wagt bäri harby ofitser bolup işledim. Olary ýylda diňe 3 tapar görýärdim. Bu kynçylyklara garamazdan Lewapdaky owamda jaý gurmagy pul ýygnap bilmedim. Öz dostlarym Türkiýe we Russiýa ýaly ýurtlarda işläp, jaý we maşyn edinip, guruply hojalyklaryň hatarına girmek başardylar. Men döwlet gullugunda ömrümi boşuna geçirenime gynanýaryn diýip 40 ýaşlaryndaky öňkü ofitser aýtdy. Çeşmelerimiz Balkanyň harby edaralarynda işleýän ofitserleriň tas 100 götürüminiň işden soň taksiçilik ýa-da ustaçylyk ýaly işleri edip goşmaça gazanç edýändigini hem aýdýarlar. Bu harbylaryň mertebesine gawat gelmeýär ýöne olar güzeran eklemek üçin bu işleri etmäge mejbur bolýarlar diýip Çeşmämiz bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň harby edaralaryndan we bölümlerinden kommentariýa alyp bilmedi. Bu aralykda Garaşsyz neşir Türkmen News hem öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp, ýurdun kanun goraýjy edaralarynda işden çykýan işgärleriň sanynyň artýandygyny habar berýär. Harbi bölümlerin, harbi mekteplerin ve hatta harbi belligi alış kulluğunun işgärleri işten çykýarlar we daşary ýurtlara gidýärler. Köp adam harbiýlaryň seýahat etmeýänligine ynanýar ýöne bu beýle däl. Gitmeň ýollary bar. Harbiýlar köplenç diň jalsa barýan ýaly gidýärler. Olar Dubai ýa-da Türkiýe gitmek üçin hemme zatlaryny satýarlar. Soňra bolsa olar diň jalşa uçýarlar we gaýdyp gelmeýärler. Diýip neşir 3 awgustda çap eden maglumatynda ýurdun kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmesiniň sözlerini çytyrlady. Türkmenistanda harbylaryň köpçülikleýin işden çykýandygy baradaky maglumatlar ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda gazanç gözleginde daşary ýurtlary işlemäge gidýän raýatlaryň göz görtele köpelendiği baradaky maglumatlar bilen utgaşýar. Habarçylarymyz soňky ýyllarda ilatyň diňe işsiz gatlygynyň däl, eýse döwlet işlerinde zähmet çekýän raýatlaryň şol sanda polisiýa işgärleriniň, molimlaryň we lukmanlaryň hem daşary ýurtlary işlemäge gidýändigini, sebäbi aýlyklaryň güzeran eklemäge ýetmeýändigini habar berýärler. Şu ýypdanyň başynda Lewapdaky çeşmelerimiz soňky 2 aýyň dowamynda sebitden müňlerçe adamyň daşary ýurda işlemäge gidendigini aýtdylar. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlary işlemäge gidýän raýatlarynyň sany baradaky statistikany ilat köpçüligine açaçan ýeterli etmeýärler. Ýöne olar raýatlaryň daşary ýurtlara gitmegini çäklendirmek ugrundaky çärelerini wagtal güýçlendirýärler. Soňky aýlarda raýatlaryň biometrik pasport almakdaky kynçylyklary ýetileşip, pasport üçin resmi nama tawşyrmagyň nowaty dekabr aýyna çenli uzady. Mundan ozal käbir büdjet işgärlerine biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmak gadawn edildi. Käbirinden bolsa özleriniň biometrik pasportlaryny döwlet migrasiýa gullugyna tawşyrmak talap edildi. Türkmen paýtagtynda gurulýan keselhanalaryň sany artýar. Häzir gurulýan dethgalaryň arasynda stomatologiýa merkezi hem bar. Emma paýtagtda täze saglyk edaralary gurulýar, welaýatlarda yerli ýaşaýjylar saglygyny bejertmekde dürli kynçylyklary baştan geçirýärler. Lewapda stomatologiýa hyzmatlaryny hödürleýän esasy saglyk edarasy 1980-nji ýylda gurulyp ulanylmaga berilen stomatologiýa merkezi
Adatlyň yerli habarçylary bu ýere diýişini bejertmek üçin barýan ýazaglaryň köp garaşmaly bolýanlygyny we hyzmatlaryň töleginiň köpçüligi el ýeterli däldigini aýdýarlar. Bu merkeze barıp diş lukmanyna ýüz tutsaň, adyny ýazyp bir günden geldiýär. Ertesi barsaň tölegini hasaplap başlaýar. Bir diýişiňe adyndan 300 manat düşýär. Razy bolsaň bejerip başlaly diýär. Dip yerli çeşme gurrun berýär. Yerli lukmanlar bolsa döwletiň garamagyndaky stomatologiya merkezinde zerur dermanlaryň we hatda esasy medisina serişdeleriniň hem ýokdugyny aýdýarlar. Döwlet tarapyndan hiç derman, plomba üçin serişde, sancym üçin şpritz we başga zatlar berilmeýär. Hatda rezin elliklerde öz hasabymyza satyn alýarys. Dip stomatologiya merkeziniň lukmany habarçymyza gurrun berdi. Stomatologyň sözlerine görä merkeziň işgärleri öz işi üçin ähli zerur zatlary öz hasabyna satyn almaly bolýarlar. Çeşmeler medisina serişdelerine satýan telekeçileriň lukmanlar üçin zerur zatlary hatda keselhanalara da eltip berýänligini gurrun berýärler. Men diş doktoryň oturgujunda otyrkam bir şirketiň satyjysy gelip, "Doktor, men siziň sargan dermanlaryňyzy alyp geldim. Alarsyňyzmy?" diýip diş üçin dürli hili plombolary we diş bejergisinde ulanylýan serişdeleriň bir näçesini hüdürledi. Lukman dermanlary, plombolary we illikleri satyn alyp, ýene-de goşmaça sargady. Soňra satyjy diş merkezindäki hemme otaga girip, diş lukmanlary bilen sowda etdi. Dip keselhanada diýişini bejerden çeşme 4 awgustda gurrun berdi. Bu ýagdaýda diş bejergesiniň tölegini töläp bilmeýän ýazaglar hem öz tarapyndan çykarga gözleýärler. Diýişe agyrýan emma puly bolmadyk hastalar köplenç bejerip boljak diýişini de gopartmakdan başga çäre tapmaýarlar. Ýagdaýy ýok ýazaglar baryp 50 manada diýişini gopardýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Meniň ýagdaýym ýok, bu ýere günde gatnamaga pulum ýok. Iň aňsady gopardyp aýyrtjak. Dip hirurgyň otagynyň öňünde nowatda oturan bir näçe habarçymyza gurrun berdi. Liwap vilayetinde stomatologiya merkezinden başga da diş bejerýän ýene 2 tane kiçirek saglyk edarasy bar. Çağalar merkezi şeýlede Melhematly stomatologiya merkezi hereket edýär. Olar 1960-70-nji ýyllarda gurulan binalarda ýerleşýär. Türkmenistanda hökümet tarapyndan boyun alınmayan ykdysady problemalar zerarly ilat köpçüliginiň maddi ýagdaýy gitdigi çağrılaşýar. Şol sandy ilatyň bir bölegine medisina hyzmatlary el ýeterli däl. Soňky döwürde saglygy bejertmek bilen bagly hyzmatlar üçin tölemegiň täze usullary döredi. Olaryň biri medisina hyzmatlary üçin gan tapşyrmakdan ibarat. Şu ýylyň bahar aýlarynda Türkmenistandaky hasahanalarda öz näçe ýakynlaryny bejermegiň çyktajylary üçin pul töläp bilmeýänlerden gan tapşyrmak soralyp başlandy. Türkmenistanyň hökümeti saglygy saklaýyş buğdagyndaky problemalary resmi derejede gozgamaýar. Resmi habarlarda ýurtda saglyk merkezleriniň onlar çatynyň gurulýanlygy, olaryň döwrebap enjamlaşdyrylýanlygy aýdylýar. Emma medisina hyzmatlarynyň hili we ilat köpçüligine el ýeterliligi meselesi gozgalmaýar. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary, täzelikleri hiç bir piýatkelçiliksiz hem-de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Adatlyk radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.